Salam, hormatly yurtdaşlar. Bugün 2023 ýylyň 5-nji ýanwary. Ene täze ýylyň hasabyny ilkinji gezek siz bilen efirde duşýan. Başlarsyňyz biraz şol sorgowçuluk ýa ýarawsuzlyk deräli efire çykyp bilmedik, gutlaşyp bilmedik şoň üçin biraz hiçden geç ýaşy diýe şoň üçin men ak görekden size etçek arzuulamy kabul edin. Goý her biriňiziň ojagyny elmeden ýylylyk bolsun, mähirlik bolsun. Ýaşy umytlar bilen şu ýyla girişdik. Goý hemmen kalbyna beslen arzuulary hasyl we kabul bolsun. Şonu aýdyn dedim. Enne işli mesele geçsek, geçen ýylyň soňky hepdesinde hepden zemine etip yetişmedi. Yani şu tayda 2 tane wajib waka bolup geçti. Yine şolary aýtmakçy, üçüncüsem soň bizim öz belki meclisimiziň durmuşyny kabul eden kararyna degişli bolupdyr. Onuň agdap geçersek men, ýöne ilkinji nowatda ene ýurdun içindäki bir kanun hökümet bar. Ya jenayetkar topar, ya terörist topar. Haýsyn nisenem gelişmendir ona. Ine şolaryň ýurdun içinde uly takyrdy bilen alyp baran 2 tane siyasi çaresi var. Birinjisi eğlan etdiler. Ene dekabrın ahyryna, geçen ýylyň dekabrın ahyryna bir ilat ýazygyny geçirjek, hemmäňiz şoňa aktyw gatnaşyň, hemmäňiz gelmeli, ýazylmaly, şolar ýalyny öýmöý aýlanjak, hasap alınjak diýip uly gowturdylar radio telewizion ýa bilen. Ýöne faktiski näme boldy? Bize ene ýurdun içinden habarlar gelip durdy watandaşlar. Aýdylýan zat bir etrafy barlan bolsa beýlekisi bilen işi ýok. Aşgabat ýa onuň töwereğine öýmöý aýlanan bolsa, Balkan tarapdakylary asla ünsen berilmändir. Lebapdakylarym şoň ýaly da şoňdanam şol ýaly habarlar gelip dur. Biziň etraflara baran sanawçam ýok, hasapçam ýok, ilaty ýazanam ýok. Nähil beýle bolýar, watandaşlar. Egerde ilat ýazygy geçirilýän bolsa, Birleşen Milletler Guramasynyň talabyna laýyklykda, diýmek şol ýurtda ýaşaýan ýazyg geçirilýän ýurdun ähli ilaty hasaba alınmaly. Ýaňy dogan bäbekden başlap ta düşükde ýatan garrysyny şelli. Ine şoňa ilat ýazygy diýilýär. Ýaşy, käri, onsoň bir ýaşaýan ýeri, şu zatlar jinsy hasabanda ine şoňa da onuň ilat ýazygy diýilýär. Bizde näme edipdirler? Olar baryp diňe özüne geregini ýazypdyrlar. Onsoň esasy bize gelip gowşýan habarlara görä, dürli dostdan gelýän habarlara görä, esasy bilen ýaz edýän ýazgysy, bilen biljek bolýan zady, haýsy öýler ýa kwartirler ýa jaýlar, hojalyklar boşdur, ine şolar hasap alýarlar. Näme üçin hasap alýar? Beni ullakan sonra gassyndyr. Ol biz öý ýazygyny ya kwartira ýazygyny geçiremdi, biz ilat ýazygyny geçirýärdik eğlan edildi. Hani onna ilatyň sany? Ine şu ýerde biz biraz taryha ýygymy dolanmaly bolýar. 1991-nji ýylda geçirilen ilat ýazygyny laýyklykda Türkmenistanyna 3.840.000 şolar ýaly adam bar. 4 milyona ýeten. Sonra SSR ýykylandan soň şolar ýaly görrüň ýaýrady 5 milyona ýetmeýän halk özüni döwlet diýip atlandyrsa gülkünç bolýardy. Maňa da Niyaz Gutbunanny ýa şoňa salgyma ylgady. Ine aradan 3 ýyl geçmäke Türkmenistanyň ilaty 5 milyon idi başda. Sonra ýa-da 2 ýyl 7 milyon näçe ýüz miň boldy biziň ilatymyzyň sany diýip. Çeşirip gidip otyr. Ine şoň aýdan zahatlary hakykata gabat gelmeýän biziň hemmämiz aýan. Ýöne şoňa ynanyp şoň hasabyna statistika ýöredildi. Şoňa ynanylyp Birleşen Milletler Guramasyna ýalyn maglumat berildi. Inni Sonra her 10 yıldan ýazyw geçirilýär.
2010-njy ýylda Urbanuly Berdimuhammedow ilat ýazywyny geçirdi. Eger Niýazyň aýdýany 7.400.000 7,5 milyon bolsa, onun märim 10 ýyl geçdi. Ýene de üstüne hiç olmagyna bir 2 milyon ilat köpeläýmeli. Son 9 milyon ýyl. Eger yerden ses çykdy, emma bir ilat ýazywyny geçiren bir jenaýatkar topardan özüni hökümet diýip atlandyrýan terroristlerden ses çykmady. Bizim Türkmenistanyň ilatyny näçe adam sanmadyň bardygy aýan edilmedi ýa-da yglan edilmedi. Bastır edip koydurur. Näçe gedek talap edildi şunu Azatlyk radiosynyň üstünden bir näçe çykyşymda aýtdym. Näme üçin siz ilatyň özünden girýäňiz, näme üçin şunu aýan edilmedi. Sebäp bilip dursa Türkmenistanyň ilaty gyrgyny buyurulan ajala genosida. Ine şoň üçin onu özleri gorkdy. Türkmenistanyň içinde näçe adam bardy. Diýmek 2010-njy ýylda Türkmenistanyň ilat sany içindäki daşynakyny alanda 1991-nji ýyllaky ilaty da ýetenek. Ine gyrylyp şu güne geldik. Niýazyň döwründen başlap. Ine 10-njy ýyllakyny ýapdy her 10 ýyldan ýene de bir hasabat bermerler Birleşen Milletler Guramasyna ilat sany boýunça. Ine geçirdim etdiler. Hani maglumat. Näme üçin täze ýylyň öňü syrasyna, näme üçin täze ýylda, täze ýyldan soňra minni bugün 5 ýyl geçdi. Näme üçin Türkmenistanyň ilatyny geçirilen ilat ýazywynyň netijesi yglan edilenek. Oňa da biz düşünýär, ýurtdaşlar, näme üçin yglan edilmeýän. Sebäp ýurdun içinde daşyny emmejigin bilelikde alanda 3 milyona ýetenek endi bugünkü bizim ilat sanyny. On ağız olup 4 milyon ýalar, 5 milyon ýalar, 6 milyon o ağzyna gelen samra oturarlar wa. Nämeden we nirden emele gelsin bisallar. Türkmeniň çağı dogurmagy ýa çağı ýasamagy okuýup erkegi zenany ýurdun daşyna bordy, onuň ýurdun içindäki çağı nirden emele gelmeli. Nirden ösmeli. Hawa soro kendir wala jogap ýokdur. Bu jenaýatkarlardan. Şonuň üçin şu gün enni bular halka aýtmagy gorkýarlar. Ilat sanynyň näçeden. Ýöne bir halk bolup şunçulardan bir talap etmeli watandaşlar. Hatta siz öz öýüňizde oturamyzda da bilýänsiňiz näçe sany serwantda çaýnak käseňiz bar, ýa çemçäňiz bar, ýa gapgazyňyz bar, ýa hiç bolmany sürüdäki malyňyzyň sanyny bilýänsiňiz. Bu näme üçin o Türkmenistanyň ilat sanyny aýdanak halka? Ene jenaýatyň ulusuşdaýdy gömülge ýatdy. Sebäp biziň halkymyz 90-njy ýyldan başlap ajaly buyuruldy. Şu halk ýaşamasyn, şu halk gerekkä, şu halkyň oturan topragyny biz beýlik halklar üçin boşatmaly. Şonam edip otylar. Şu plan 30 ýyl bäri giri otdy. Durmuşy sizem görüp oturaňsyňyz, ene Türkmenistanyň gazynyň nebetiniň beýleki ýarasy ýersi baýraklaryny bugün çykarýanym, eýelik edýänim Türkmen däldir. İslenlik millet badyr, ýöne Türkmen däldir. Ya Türkmenistanyň garajdalary däldir. Vesselam. Şonuň üçin biz enni halk bolup şu zatlary talap etmeli. Näme üçin adamlar bir bölegi sanydyňyz, bir bölegi taşladyňyz sanama. Ýurdun daşynakyry asla innemediňiz. Ýurdun daşynda da Türkmenistanyň garajdalarynyň ýa-da ýurtdaşlarynyň 60 göteriminden gowragy ýaşaýar, bize dürli ýerden maglumat gelipdi näçe ýyl bäri. Näme üçin bular hasap alınmady? Sebäp bu adamlar eýän diýerligine gömdiler. Bular gerekkä. Boluk oturdy. Türkmenistanyň içinde şu ýurdun daşynaň adamyň hiç birisi gerek däl ýenem däl. Bulardan ýurdun daşyna ýaşap, içindäki galyn, ýygyna galyn, garrylaryny ýaşagalaryny bärden ekres puluny uratmaly, oňa da hökümet çykdyjy etmedi ýaly. Ine şular ýaly şert bilen adamlary ýaşadyp berýär. Ýazyň meselesi beýle. Indi talap etmek geregi bize geldi. Yurttaşlar. Şonu biz etmelini. Sebäp on toguny tok diýilmänsen, bular etjegini dip berýär. İslam ağzına gelen sanyny ýazyp, 30 ýyllap biziň halkymyz mal edip saklap berýär. Indi gözüňiz açylarça çen ýa wagt boldy dip pikir edýär.
Vatandaşlar seyredin, görün özünü. Bolup duran zatları. Baş çıkaracak bolun. İkinci mesele geliyor. Dekabrın 26'sına mı 27'sine yankı Putin 7 devletin yol başçısını sol sanını Lellimin doğmasına Sankt Peterburg'da yığınayan. Esengan yığınağı deyip. Birinciden, Türkmenistan Esengan ağzası değil. Bolmağa da hak yok. Sebep Türkmenistan'ın bir taraflık statusu var. Onu ne emişlep bir rotaydı Kurban Olay'ın doğması. Demek, hocayını gelliyse ılgak gidiyor. Sonçine mol sotaydı. Sotak barlı neyme çözülü? Birinciden, entek bir dünya bir yemesine yok zat, bir hokkan tapıptır, çıkardı Putin orta, her sene bir yüzük soğuk veriyor bile. Bağışlan vatandaşlar. Mene yüzük berliyan yerini toyda yigit geline dakya yani gelinin durmusa çıkan kıyının emelerini ayarlıqlarının daydalarının bilemek bağlılığını qararken o adını ağlasan olur. Şolları da kılya dip bilyat biz yüzük. Onun hemşin berdin marın 7 tane erkek kişi Putin yüzük soğuk beriyor. Nikah yüzüğü medal o beydi baydar ya. Demek şol yüzük tabilik yüzük olmalı. Ene men sizin hocayının şunu elinizde götürün yattan çıkarmam kim sizin hocayınızdan. O da orden medallak yadılar. Ene yüzüğe geçti Putin. Orden medalının tarihi var. Onun nesip bolsa kemine bir ekrana çıkarıp aydıp verir. So bir orden ya bir medal Putin'in elinden almak için Türkmenistan tarafı neçe pul harçlayan. Men aydıp oturmayın, kemin aydarına yakın olurdu. Olur üyüştüler, çağıştılar, belli bir kararım yok, hemmeci yüzün sortturdu otayın, gelen devletlerin yol başçıları. Hep olurum görüp otayı, belli otayı, özlerinin gününün sanalgıdığını. Siyasi meydanının dine Putin gitmeliler, o ortalığı dağılan hemmeci küstü verirler. Gidecek yerler yok. Onun akbarını halk çözer gelecekte. Olur ne edip oruncağını bilen Putin'im gerek, yani halkın gazabından korkuyorlar. Bunlar yeme iki odun arasında kalan benneler. Son için solan hiçbirinin yüzünü Nur Muhammed yoktur. Turşuk atı içen yalı olup oturanlar. Barlarına göre ne netice verdi o dost hiç? Putin çıkış etti, bizine cevizleşmeli, birleşmeli, biz gücümüzü neyme birleştirmeli, bilelikte görüşmeli, avuşmalı yani terde çıkış etti. Türkmenistan olur yani işe katışmaya anırdadır. Olur yani gururun edilyen yerine görünmeye hakkı yok. Bir taraflık statusunu iyi olayanmalı. Yok. Bir taraflık statusunu mı aydıp verdik ne için Türkmenistan'ın niyasını ödünü alan. Ol halktan korunmak için kalkan edip beni kabul eden zaten. Açırça ulan ikisi oylap taptı. Bari Şeyh Murat'ın durmuşa geçirdi. Yine üç adamın halkımızın boynuna dakan sol. Bir taraflık statusu kime gerek ol? Bir taraflık. Hani benim peydası ne mi aydın? 95. yılın merimine 27 yıl geçti. Ne mi peyda verdi sol bir taraflık? Hayti yerde sol bir taraf bir Türkmenin mesela ikbalını ya da sonun hakkın hukukunu korudu. Yok. Kabul etse öldür için kabul etti diye birleşen milletle kurulmaz. Biz onun boynuna da kandat. Siz bir taraf bolun deyip. İstediğiniz alınız. Bizim el kaldırdık bolya bolasunuz gelse bolun bir taraf. Bir taraf bolsa hiç olmayan uruş olmaz ya dava olmaz. Şolar yaları görün için bir tarafım gerektir belki. Gepleşikler geçirmek için halkarı meşverine ya derecesine. Uruşyan devletleri yarastırmak için ya şolara arası olmak için. Hani? Haysi devlet Türkmenistan'a üns veriyor. Son bardığını bir biliyale mi? Sebep şu niyaz gelinme dünya gördü tanıdı belli. Türkmenistan'ın nämediğini. Ya uğrunun hancaktığını. Bolu tordu, toysa ullu. Aydın kim geliyor daşır devletlerin yol başları ya kim çağırıyor atasını ya da oğlunu.
eline yazılıp berilen kağıdı kap bilen ağı titrep dur. Elinden açıp ähli listoklarını. Yani daşarı dünyadaki devletlerin yol başçıları ya da halkları samsyk mı kadip pikir ediyem kadılar. Ha? Yurttaşlar. Şu derecede üyelere bir samsyk, bütün dünyanın samsyk görýär, öz halkynyň samsyk derecede saklap ýaşatmakçy bolýar. Ýöne 20-nji asyrda şu zatlar başardylarmy olary? Ýok, başartmady. Inni halk yerli yerden oýanyp başlady. Inni halk bilýär nähili bilen ýeňsesinde näil oýnalany. Nädip halkyň baýlygyny hana hasaplaryny milyardlap aktyrlany. Daşar döwletler. Inni halk oýanyp başlady. Ýöne bizim isledigimizçe birden ýa-da bir gün-günden ösüp barýan prosentimiz ýok. Ýöne ýuwaş-ýuwaşdan 1%-den ýarym %, mundan 3 ýyl ozal 1%-dem ýokdy da şu zatlaryň gurruny edibiljek. Ya şu zatlar barada pikirlenjek ya oýlanjak adamlar. Ene şu ana açın telewizionyany, radiony, interneti, YouTube'u, nämesi, beýlekisi, TikTok'um ýene bilmä. Bar hemme ýerde Türkmenistanyň gurruny edilýär. Olum Türkmenistanyň grajdalary tarapyndan edildi. Ene men begendirýän zat şol. Diýmek, adamlar bir perwaýda ykbalyny geçen durmuşyna da şuň kununa da gelejegine de esasy şol çağalanyň ykbalyny baglanşyk. Ene şu bilen baglanşykly ene bularyň şol Sankt Peterburg'a barıp burçukuru tüýkürjek boluşlary ýöne o taýdan Putiniň eline iýilen zat ýok. Sebäp olaryň hemmesi titreşip oty. Erti ykballarynyň nähil boljagyny bilenakdy. Bilýärler. Halk indi bilen hiç ýerini bagyşlamaýar. Durýaryň entek siýasy wakalaryň dramatik işleriň geljegi öňümizdedir. Görürsiňiz hemmeci. Bütün dünya arasalanmaly indi. Ýoksa bütün dünya hana korrupsiýanyň içine batmaly. Ikiden beýir başga ýol ýok. Ortalyk men, bir tarap men, näme men, ýok, o gurrunlar kabul edilmeýär. Men staýda sevgini oturmaýyn, o sözüň nämedigini aýtmaly, ýeri geldi bolýany bolýar. Medeniýetli dille gürleşäýlik. Şonuň üçin ine siýasy wakalar esasan şu 2023-nji ýyly bolup geçer watandaşlar. Ine ýene de bir wajyp başlap ýene de bir wajyp waka olum ine geçen ýylyň geçen aýyna dekabrda bizim gorucu meclisimiz karar kabul etdi. O barada ozal şu kararyň öň ýanyny 4-5 edek oturup wasiýyn berdik, ýanky düzedişler giýirdik, pikir öwrenişdik, halk bilen salışdyk, geňeş etdik, habarlaşdyk, jedelleşdik, ine şu temany ýenskilap ahyr soň ine dekabryň ahyrky günlerini karar kabul etdik. Geçen ýylky soňky oturuşyny meclisimiziň ine şu karar kabul edildi. Ol kararym Türkmenistanyň grajdalarynyň näýildi. Şol raýat ýa-da raýatlyk adyny we duýgusyny aýyrmak bilen baglanşykly boldy. Raýat sözüniň nämedigini, nämäni aňladýanlygyny hana kemini öwran 5 gedek, 10 gedek dörlü gepleşiklerde biziň hemmämize şol sany sedede yurttaşlar düşünürip aýdyp berdi. Diýmek biz goýun sürüsümi ýa-da biz den hukukly watanymyzyň den hukukly hemmämiz ýaşaýjylarymy. Ine şu meseleň üstüne oturduk, pikir alışdyk, onsoň näme etmeli, haýsy söz saýlap almaly. Dile gelişip durany ine watandaş sözü, men elmeden watandaş diýip bilen ýani halkymyza hiç açan şu raýat sözüni ullanamak, ursagma oýlanýaly. Bilýärdim şu sözüň iýdildigini, ýöne manysyny bilmem, arapçany bilmemsen. Inni şol watandaş sözüni onuň düşünürip berdi kemini, olum araplardan gelip çykýar. Inni türkmen ýa türkü sözlüğümizde näme bar? Iki söz galdy. İlles hem de yurttaş. İlles sözü
O ene bir iyilin, ene bir bölük iyilin ene vekili ene sol iyilles bolýar. Ya bir iyilles dip atlandyrýar. O yaşka rus diline diýer da zemlak. Ene sol zemlak dedi. So iyilles bolýar. O eger türkmençe geçersek, ondan biziň täze Türkmenistanyna göz öňüne tutýan ilçe diýen hemamiz var, birligimiz var. Ine sol ýa-ni bizde ol daýhan birleşigi näme oldu, olar ýa birleşikleri bizde ilçeler var. O etraplar aýrylar, olaram ilçe var. Bilen sany belki 80 boljakdyr, belki 90 boljakdyr, so ilçe var. Sol ilçelerin içinde ýaşaýan ilat bir illeş dip atlanýar. Emma ýa-ni so bütün yurdun ilatı, dile geldi. Yurdumuzun ilatı yurtdoş diýer. Biz hemmamiz yurtdoş. Türkmenistanyň grajdalaryna yurtdoş bolýar. Şonuň üçin şu şeýle çekeleşikli başda durly pikirler boldy. O ahir soňuna gelinen umumy alalaşyk bedeni birek o ýa-ni raýata aňyrda dursun, o watandaş sözünden çetleşmeli, daşlaşmaly ýöne dilli häzir öwrenşýänçä ullanılan ýeri bor. Menim şumar şu gepleşigimde de 4-5 edekine watandaş diýip bildirim. Oň aýby ýok, ýöne biz esasan şol täze Türkmenistanyny guruljak täze düzgünne biz birege ýurtdoş diýip ýüzlenmeli ýa-da atlandyrmaly. Ol türkmen sözü bolup çykýar. Şonuň üçin biz indi şol yurtdoş diýen sözi kabul etdik. Sizdenem etse haýşym, indi şol öňkü bolan geçeni taşlan, ýeňsede galsyn, gitsin, gawur bolsun. O niýasyň özüm, onuň poknamasam, onuň indi ýeri gel ona maýdan şäherlere dakan atlarym hemmejigin sýryp süpürüp taşlamaly. Indi şäherler, etraplar, vilayetler barada niýasyň dakyk giden bir topar neşeden doyup kellesine gelen pikirlerini kağıda geçiren yerlerken açırsa yankı bir hram üçüdünün o bilelikte oturup çıkarın dağıtları. Gülyalı adı var Çarcı. Gülyalı adı var Nebittal. Nereden şu mahal gelip Çarcı şehri Türkmen avat bolýar. Nämesi avat çok halkın. Aydın bana. Bir avat yeri var mı? Şonuň bir jaý diýip hasap edin. Şoň fundamentiniň başlap üçegine çelir. Hey bir ýerine avat yer gördüňizmi? Şol çarçyň ýa-da lewabyň. Ondan o näme üçin ol türkmen avat bolmaly? Biwat zady avat diýip tutmalym biz. Şonuň ýalym Nebitdağ, Balkan avat. Nämesi avat Balkanyň? Ilaty ýeri çörek tapanak işledikden ýaňa. Nebitçilerden kovup çıkardılar yerine Orsiýadyň nebitçilerini getirdiler. Balıkçılarından soňýal. Ahli yarasy ýersi baýlyklarynam ana Orsiýadyňkiler gelip isledigçe çıkarıp islen ýerine urady otylar. Ondan Balkanyň nämesi abat bolýar. Şonuň üçin sizden etjek haýşym. Vatandaşlar, ilkinji nowbatda gelin biz her birimiz özümizi sylaýlyň ýa-da özümizden başlaýlyň. Göbek kanımız, ata-babalarymyz dökülüp doğan toprağımız var. Şolar oza näme adı var bolsa şol ady tutun. Şol at bilen biz şu dünýäge geldik. Şol at bilen biz şu dünýäni gelecekki nesillerimize goýup gitmeli. Ol niýafa oňal çöp diýiň takan adyny bagyşlaň bol. Näme üçin siz dilinizde sena diýip götürmeli? Kim ol? Kim? Aydın bana. Näme dahyly bar on? Çarjy. Ya näme dahyly bar on Nebitdağ? Men diňe iki şäher alýan. Galyn ýerlerim gatyken. Ýöne näme üçin biz şu zatlary şolaň aýdyşyal kabul etmeli? Näme üçin biz enatalymyzyň hormat bilen götüren atlaryny, olaň şol duglanan topragyny biz niýasyň ýa-da Gurbanyň islew boýunça tutmaly, atlandyrmaly? Ha? Hani bizim özümizde bolan hormat syýlag. Eger biz özümizde hormat syýlag etmesek, kim gelip bize hormat syýlag etmeli? Ine şu soragy madur, ine öýür boýuna galyp watandaşlar. Ine şonu aýdaýyn edim. Munam hökman geýirler, Guruji mezlisiň garamagyna. Şu hökman garalar diýip pikir edýän. Her bir şähere, her bir owa, şuňky dil bilen aýtsak her bir etrabyny öň ata-baba tuturup gelýän atdan gaýtaryp bermeli.
O niyazın özü mi, on izzeti mi, ya ine kurban kulu mi, ya yenen biri mi? Bulan hakkı yok. Olur ya atlar götürmäge ya da dakmaga da. Halkın özü dakar gerek oğlunu ya gıydyna. Gerek bolsa oluru da ýadygarlyk diker. Şaňmy? Olon dakan zadyn siz alyp götürseňiz onu olonky dogry bolýardy. Ýazyn kraskany alyndy. Biz çärje ullip. Ya çärje şäher diýip goýun. Hayatyň ýüzüne. Ya men Nebit dagly diýip. Ya Nebit dagçy diýip. Näme üçin ýok? Siz özüňize bagly zatlar. Şu zatlary siz etmeseňiz kim etmeli? Olar etdiňizden hesellik hakkı botyr. Hana ata ýadygarlyk goýdy, sesiňizi çykaranlar watandaşlar, ýurtdaşlar. İtine getirip ýadygarlyk goýdy. Oňa değil çarpyp otyrsyňyz. Binähil beýle bolýar. Inni alıp türkmen ýigitleriniň gahrmanlygyna da medal çykarypdyr. İtin suraty bar alabaýyň ýüzünde. Binä derejeleri ýetirdiler bu halkyň bir mertebesini. Gelin inni bir hiç bolmana bir ata-babalarymyzyň hormatyny bir ýygymy bir garanjaklap görelin. Geçmişimiz kimler bilen baglanyşykly. Ya bizden öňkü öten geçerlerim şey edip ýarynjanlyk edip ýaşapmy. Şu soragama bar. Mena göremek ya estemek. Şor ýary bir pes millet ya pis milletdir. Ýok. En atalymyzdan hem esmedik şugurluň halkymyz şeýler. İçinde iki ýekesi elmidamam kezzabı tapylar. Islerini halkda. Ýöne bu köpçülük ýemäge urla, çäre urla, bir el çarpysyp emmesi, bolmazosy bolup ýöler. Bu Türkiýeli atlar nirden tapýabylar? Näme arkadagly Türkmenistanyň näme diýe arkadagly serdarym nämesi plan ýyly, ýaşlaryň nämesi kükürek dogasyny okan ýal bir topardadyny Türkiýe poeziýa alyp buna halka ödürlýär. Buna halky näme mankurt hasabyna görýärmi? Yurttaşlar, gelin inni şu zatlary şu ýyl 23-nji ýylyny gadam basykda şu ýyllardan başlap üns berelinde özümizden başlaýlyň diýen. Başga biriniň başlamak gerekler, barmak çomurtmay, o näme üçin neden akyp. Men özüm edýän näme diýen zadym bilýänlik başlan, belki de siziň hem görelläňizde eýerin iki ýeke şu halkyň içinde tapylar hökmen. Ondan garanjaklap etmeň. Özü gelir, gelecek bolsa ýaşasam ýamanam. Başymyzda da gapdalmyzda ýeňsämizde de. Onun için birine garanjaklap ya birine minnet edip iş etmemiz zarur değil asla. Ýöne bir öz mertebemizi özümüz dikeltmeli. Men de şonay deýindim size. Ene täzeýliň ilkinji günlerine size etjek arzuwym şol, haýşymam şol watandaşlar. Bolýar onu inniki gepleşiklere çelli. Hemmäňiziň öýüňizde saglyk, saglyk tutuň, saglyk da görüşelim.